Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarapy ýurdumyzdaky ýetýärlikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisine geçirdi. Onu öňde duran wezipler hemde şu ýylyň ikinji ýarmy üçin daşary syýasy işleri, şeýle-de ýurdumyzyň garaşlygynyň 30 ýyly münasibetli meýilleşdirilen şäherler bilen magly meseleler aral maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiz hökümet binasyna gelip, bir ýerde Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisine geçirdi. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, salam hormatly adamlar. Beşun Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisine geçirýär. Mejlise geçen hepde geçirilen 6 aýyň jemler boýunça belläp geçişmýär. Bundan beri ýylyň ahyryna çenli köp işlerimiz hem de daşary siýasaty bilen bagly amal aşyrmaly çärelerimiz bar. Ýagny gurumçylykny hem de ýokary derejede geçirilen garaşdyrmalaryň sany 30 ýylyň hem başlan hem bayramçylyk çäreleri bar. Sanly garaşdyrmalar başlanma durmuş ykdysady tenagatlardan açylmaly. Binalar hem defhalar köp. Belläp geçişini ýaly garaşdyrmalaryň bayram edilýän günlerini Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadyň mejlisini geçirmeli. Ýylyň ahyryna çenli biziň gömüde anyp barýan hoşnýetli daşary siýasatyň esasyna da baqy bir tarapymyzda esaslanýan hem ençem halkara çärelerimiz bar. Awgust aýyny biz Merkezi Aziýa döwletleriniň baş tutanlarynyň konsultasiýa duşuny soňra bolsa Türkmenistanyň Azerbaýjanyň hem Türkiýanyň döwlet baş tutanlarynyň sametini geçirir. Hem bir çäre esasy üç tarapdan hem doğuluk atlaşyklaryny hasam ösdürmäge ýardam berer. Bulardan başgadan ýurdumyzda ykdysady hem hyzmatdaşlyk guramasynyň hem 15-nji forumuny Hadarýaky döwletleriniň hem baş tutanlarynyň 6-njy duşuny hem geçirmegi hem göz öňünde tutýar. Näşeýlem baqy bir taraplanmadan salim bayramçylygyna başlanan çäreler ençeme döwlet baş tutanlary tanymal siýasat sunatlary hem arymlary çağırmak hem niýetimiz bar. Ne görüşüňiz ýaly ýylyň ahyryna çenli içeri hem daşary siýasatymyz hem değişdi. Bir topar soraglymyz hem çärelerimiz bar. Näşoň hem esasynda şu siziň bilen hem Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirýär. Hormatly prezidentimiz mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, daşary işler ministri Meriýedowa söz berdi. Vice-premier ýakynda Türkmenistanyň wekiliýetiniň Daşkent şäherine bolup, Merkezi we Günorta Aziýa Sewit öýdary baglanşygy, şertler we mümkinçilikler ady bilen geçirilen ýokary derejedäki halkara maslahatyna gatnaşanlygy, forumuň öňü sirasyna Türkmen tarapynyň başlangyjy boýunça Merkezi Aziýa döwletleriniň daşary işler ministrleriniň duşugynyň bolanlygy, onuň dowamyna Sewitiň ýurtlarynyň arasynda dürli gurlar boýunça hyzmatdaşlygyň mühim meseleleriniň ara alynıp maslahatlaşylanlygy barada hatabat berdi. Şeýlekem vice-premier şu ýylyň awgustynda Türkmenistanyna geçirilmegi gözüň ötülýän Merkezi Aziýanyň döwlet daşdanlarynyň konsultatiw duşugyna görülýän taýýarlyk işleri barada halkara forumlarynyň çäklerini guraljak sergiler, maslahatlar, şonuň ýaly iki taraplan duşuklar barada giňişleýin hatabat berdi. Bellenşäli iki taraplan duşuklaryň jemleri boýunça degişli resmi namelara gol çekmek meýilleşdirilýär. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow gözüçük edýän ykdysady, mali we banyk ulganlarynyň işini kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işler, şeýlegem Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmek boýunça maksatnamasyny amala aşyrmagyň barşakyna hatabat berdi. Şeýlekem vice-premier Hadaryň kenaryna meýilleşdirilen ykdysady forumyň ýokary guramaçyk derejesini üpsüz etmek maksady bilen degişli idaralar bilen birlikde zerur bolan taýýarlyk işleriniň alınıp barýanyny, bu ýurda ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmek üçin ähli tagallalaryň edilýänini beledi.
Soňra Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedova 6 awgustda Abada Milli Tiýagatçyk bolagyny Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyjy bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň zenarlarynyň dialogyny ýokary derejede geçirmek boýunça degişi işleriň alınıp barýanyny habar berdi. Bu çäräniň etaty maksady Merkezi Aziýa ýurtları tarapyndan gender dengligini üçetmek boýunça durmuşa geçirilen tiýatrda fiň bermek hemde tewtiň döwletleriniň zenarlarynyň arasynda durmuş ykdysady, taglyk goraş, medeni we almy gurlar boýunça köpürli hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönükdirilen gepleşikleri ilerletmek bilen bagly meselelere garamakdan ibaretdir. Bu çäre daşary ýurtlaryň wekilleriniň şeýlegem Birleşen Milletler Guramatynyň Merkezi Aziýa üçin ýöňnaş diplomatiýasy boýunça Tewit merkeziniň ýol başlygynyň gatnaşmagy gödüňde tutilýar. Meclisiň başlygy forumyň maksatnamasy barada maglumat berdi. Mehmanlar üçin Türkmen milli sangatynyň hemde Tewitiň milli tagamlarynyň sergisi, şeýlekem Abada milli tiýagatçyk dolagy boýunça gediren çykyralar. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň ýol başlygy Çakyýew 6 awgustda Abada milli tiýagatçyk dolagyny Merkezi Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň konsultasiýa duguşygyny hemde onuň bilen bagly geçirmegi meýilleşdirilen çäreleri guramaçykly geçirmek maksady bilen görülen taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Türkmenmaşy halkara deňiz portuna degişli 9620 ine 4 metr meýdanyna Merkezi Aziýa ýurtlarynyň milli öňümleriniň tergisi üçin gurnama işleri alınıp barýar. Tergide Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hemde ýurdumyň ministrlikleriniň we puwdoklaryň dolanyş idaralarynyň Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdalarynyň bölümlerini ýerleşdirmek meýilleşdirilýär. Hatabatyň çäklerini Ulag we Kommunikasiýalar toplumy tarapyndan foruma gatnaşlary we daşary ýurt mehmanlary aragatnaçyk we ýokary tezlikli internet hyzmatlary şeýlegem ulag serişleri bilen üçetmek boýunça taýýarlyk işleriniň alınıp barýany gaýdyldy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glejew ýöňde boljak halkara çärelerine görülen taýýarlyk işleri, şeýlegem halkara forumlarynyň çäklerini guraljak sergileriň ýokary guramaçyk derejesiniň üçetilmegi urna alınıp barýan toplumlaryň taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Halkara ähmiýetli forumlaryň çäklerini guraljak çärelerde, sergilerde Türkmenistanyň ýeten derejesiniň, halkymyzyň baý medeni ruhy mirasynyň, asyrlaryň dowanyny döredilen milli gymmatlyklaryň öz beýany tapmak urna degişli düzümler bilen birlikde ýürüýte işler geçirilýär we çäreleriň medeni maksatnamasy taýýarlanýar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedova 6 awgustda Abada milli tiýagatçyk dolagyny geçirilmegi meýilleşdirilen halkara çäreleriniň maksatnamasy barada hatabat berdi. Muzey gymmatlyklarynyň we amalgaçan sangatynyň eserleriniň sergisini Türkmenmaşy şäherindäki ruhyet köşkünde şeýlegem Abada milli tiýagatçyk dolagyny deňiz suw çuýdurumly seýilgäkde Türkmenistanyň hemde Merkezi Aziýa döwletleriniň medeniýet we sungat saatlarynyň dawraly bayramçyk konsertini geçirmek gödüňde tutilýar. Şeýlegem meýilleşdirilen çäreleriň sungat saatlarynyň çykyşlary bilen utgoşdurmagy, aýdym saly dawralaryň halkara ähmiýetli wakalaryň derejesini artdyrmak urna onuň medeni maksatnamasynyň ýokary derejede taýýarlanmagy üçin degişli düzümler bilen birlikde zerur işleriň alınıp barýany gaýdyldy. Şeýlelikde taýýarlanýan çykyşlarda ýurdumyzyň ýeten derejesi, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň beýik işleri, halkymyzyň bagtyar durmuşy we hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna ýurdumyzda halkara hyzmatdaşyk gatnaşyklarynyň özüçi öz beýany tapar. Hormatly prezidentimiz mukaddes garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň dürli künjeklerini medeni durmuş maksatly binalaryň 34-siniň gurulyp ulanmaga berilmeginiň ýene-de şu ýylyň dowamyna birnäçe desganyň gurulşynyň tamamlanmagynyň ýurdumyzyň taýdaşykly ösüş ýoluna düşendigini, mehriban halkymyzyň ahlasly zähmetiniň aýdyň netijesi bolup durýanyny görkezýäni beledi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliýew Abada milli tiýagatçyk dolagyny meýilleşdirilen halkara çärelerine görülen taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Halkara forumlarynyň we onuň çäklerini guraljak medeni durmuş ähmiýetli çäreleriň geçiriljek ýerlerine degişli arasaçylyk, awadançylyk işleri alınıp barýar. Bu künjüň ekologiýa derejesine möhüm ähmiýet berilýär. Şeýlelikde ýurdumyzyň halkara giňişligindäki awraýynyň belinde galmagyny şertlendirjek halkara çäreleriniň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmegi urna hemme taraplaryň işler alınıp barýar. Hormatly prezidentimiz giňişliň mejlisine gatnaşyga dönüp, ýazyrky döwürde garaşdy bitarap watanmazda şany senlere hemme taraplaryň taýýarlyk görülýänini, mukaddes garaşdyrylmyň 30 ýyllyk münasibetli birnäçe desgalaryň gurulup ulanmaga berilendigini, şeýlegem şu ýylyň dowamyna ýene-de köp sanly binalaryň gurulşynyň tamamlanjakdygyny aýdyp, täze desgalaryň halkymyz ýurdumyz üçin ajaýyp bayramçyk sowgatlaryny öwürleýänini beledi.
Döwlet başlarymada Merkezi Aziya döwletleriniň başdanlarynyň konsultativ duşugynyň, şol ýurtlaryň dinanlaryň dialogynyň we ular bilen bagly çäreleriň awada milli tägäçlik dolagyna geçirilmeginiň aýratyn mana eýedigini bellädi. Munyň özi insan saglygy üçin ýakymly howa gurşaw bolan we ekologiýa babatda ýokary halkary görkezlerine laýyk gelýän awada milli tägäçlik dolagynyň halkary derejesindäki forumlaryň geçirilýän merkezine ügürlýänliginiň aýdyn beýanydyr diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Milli liderimiz Hadarın kenarına geçirilecek halkara çäreleriniň Tibetin ýurtlarynyň arasyndaky döwlet taragat gatnaşyklaryny hem-de köpügürli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puxturandyrmakda mühim ýakmetiniň boljakdygyna anan bildirdi. Döwlet başçylygynyn belleşýäli şu ýylyň 6 awgustynda awada milli tägäçlik dolagyny jemi 6 sany mühim halkara çäresi geçiriler. Olar Merkezi Aziya döwletleriniň başdanlarynyň konsultativ duşugynyň, Merkezi Aziya ýurtlarynyň dinanlarynyň dialogynyň, Merkezi Aziya ýurtlarynyň halkary sergisinden, Merkezi Aziya ýurtlarynyň ykdysady forumundan, Merkezi Aziya halklarynyň milli tagamlarynyň sergisinden, Merkezi Aziya ýurtlarynyň sungudy saatlarynyň dawraly bayramçyk konsertinden ibaretdir. Munyň özi Türkmenistanyň Merkezi Aziyada halkara maslahatlarynyň geçirilýän ýurt hökümine iýilýän ornunyň barha puwtulanýanyny görkezýär diýip döwlet başçylygy bellädi. Hem-de halkara çärelerini ýokary derejede we guramaçykly geçirmek maksady bilen guramaçylyk toparyny döretmek barada karary gelenligini ma'lum etdi. Şeýlelikde toparyň düzümine vice-premier, Daşary işler ministri Meriedow, Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow, vice-premierler Berdimuhammedow, Amanow, Galijew, Mehmedow, Gelin Ýadow we ministrler kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Çakyýew girdi. Döwlet başlarymada vice-premier, Daşary işler ministri Meriedow guramaçyk toparynyň ýol başly hökümine belläp, oňa halkara çäreleriniň äglisini ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek üçin derur tagallalary etmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyza gelýän mihmanlara edilýän hyzmatlar häzirki zaman talaplaryna we milli mihmansöýlük täplerine laýyk gelmeliler. Munyň üçin degişli düzümleriň tazyçly işi ýola goýulmalydyr diýip bellädi. Halkara derejesindäki çäreler bilen baglanyşyk gurulumy dowam edip, hormatly prezidentimiz Merkezi Aziya ýurtlarynyň dinanlarynyň dialogynyň birinji forumynyň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmegine hemme taraplaryny tatda çemeleşilmeligini bellädi. Munyň özi Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmekde we sebitde paragaçlyk tüýjülükli, hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryny puwturandyrmakda mühim orun eýilýänligini aýdym görkezmeliler. Şeýlekem forumyň maksatnamasyna görkezilen ähli çäreleri ýurdumyzyň degişli ministrlikleri we puwdoklaryň dolanyş idaralary bilen birlikde ýokary derejede geçirmek üçin derur tagallar edilmeliler diýip döwlet başçylygy bellädi. Hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň Balkan vilayatyna gödäwçige diýen ornatary Berdimuhammedow vilayat häkimliginiň bellinen çäreleri ýokary derejede geçirmek bilen bagly işlerini utgoşdurmagy, Merkezi Aziya ýurtlarynyň ykdysady forumuny guramaçykly geçirmegi, şeýlekem Daşary işler ministrligi bilen birlikde ykdysady forumuň meýilnamasyny kesgitlemek boýunça teklipleri taýýarlamak taşyrdy. Döwlet başçylygymyz meýilleşdirilen halkara forumlarynyň çäklerine guraljak medeni şäherler barada aýdyp, Türkmenmän şekeriniň ruhyet köçkünine geçiriljek medeni dürüzlük çäresini Hadaryn kenaryna Merkezi Aziya ýurtlarynyň sungudy saatlarynyň dawraly bayramçyk konsertini ýokary guramaçyk derejesine geçirmegiň derurdygyna ünsçekdi. Şeýlekem Merkezi Aziya ýurtlarynyň dinanlarynyň dialogynyň çäklerine geçiriljek milli amalgaçam sungutynyň eserleriniň sergisi ýokary derejede geçirilmeliler. Döwlet başlarymyz ykdysady forumy, sergilere, aýratynda milli tagamlaryň servisine ýokary derejede taýýarlyk görmek, halkara forumlarynyň çäklerine oňa gatnaşýanlar üçin derur şertler döretmek, şonuň ýaly Merkezi Aziya halklarynyň milli tagamlarynyň servisini ýokary derejede talaba laýyk gurmak babatda anyk tawşyklar berdi. Milli liderimiz halkara forumlaryna gatnaşylaryň üpçünçülük meselelerini, aýratynda ýokary teýlikli internet we halkara aragatnaşyk ulgamlarynyň tazyçly işiniň ýola goýulmagyna mühim ähmiýet berilmeligini belläp, bu işleriň degişli derejede ýerine getirilmegini taşyrdy. Aýratynda Türkmenmaçynyň halkara deňiz portuna geçiriljek Merkezi Aziya ýurtlarynyň halkara sergisini ýokary derejede gurmak babatda anyk görkezmeler berdi. Howa mendiline we serget geçiriş nokatlaryna ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamynyň wekiliýet agdalarynyň polimeraz zynjirli reaksiýa barlygyny guramak, kesgitlen ýerlerde hereket edýän lukmançylyk nokatlarynyň giýje günlüğüniň dowamyna nowaçlygyny ýola goýmak zerurdyr.
Mundan başga da hormat prezidentimiz halkara forumlarynyň geçirilýän döwrüne düzgün tertibi ýola goýmak, ýanyň howpsuzlygyny üpçün etmek meselelerini üns çekip, bu işleri ýokary derejede guramak babatda degişli ýol başlara birnäçe taşyklar berdi. Şeýlekem awada milli täýagatçyk dowlagynyň ähli çäklerine, mihmanhanalarda arassaçylyk, awadançyk şäherlerine möhüm ähmiýet berilmelidir. Bagy bostanlyga birenen awadanyň ähli ýerlerine ýokary ekologiýa ýagdaýynyň saklanmagy bilen baglanyşyk meseleler ünsün düşürilmeli däldir. Ministrler kabinetiniň Giňişleýin mejlisiniň barşynda hormatly prezidentimiz meýilleşdirilen çäreleri ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek boýunça guramaçyk toparyny döretmek hakyndaky degişli karary gol çekdi. Döwlet daşlarymada garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň tebit we halkara ähmiýetli çäreleriň geçirilýän merkezine öwürlenigini nazara alyp, meýilleşdirilen halkara çäreleriniň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmegi ornuny degişli düzümleriň taýdaşly işiniň ýola goýulmalygyny bellädi. Munyň özi Türkmenistan paragatçylyk we ynançmagyň watan ýylyna mukaddes garaşsyzlygyň şanly 30 ýyllygyny we milli serenamamyzda möhüm orny eýleýän bir taraplyk bayramny daglarlandyrýan ýurdumyzyň Merkezi Aziýa tebitine eýleýän orny pukturandyrýar. Milli liderimiz bu baradaky görüňi dowam edip, geçirilýän çäreleriň guramaçylygynyň taryhy ähmiýeti bolan halkara çäreleriň geçirilýän merkezine öwrülen awada milli täýagatçyk dowlagynyň derejesine kybap gelmelidigine üns çekdi. Ministrler kabinetiniň Giňişleýin mejlisinde garalan meseleler boýunça möhüm çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly minister kabinetiniň agzalary görüşini diýalap, bir karar watanymyzy bundan beýlekde güllep esme urundan alyp barmaly işlerimi öýren köp. Şoň üçin men siziň her ýerinde alyp barjak işleriňizde ulysynnykları hem bir can sağlığını tüysürekten arzu eder. Köp sağ olun. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamasy bilen tanış edýäs. Merkezi Aziýa döwletleri bilen köp ugurly gatnaşyklar putulandyrmak we mundan beýlegem ösdürmek. Bu wagtda öňe sürülen başlangyçlary iş ýüzüne durmuşa geçirmek maksat bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama alaklykda 2021-nji ýylyň 6-njy awgustyny awada milli täýagatçylyk dowlagyny Merkezi Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň konsultasiw duşugyny, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň zinanlarynyň dialogyny we olar bilen magly şäherleri ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk topardyrdyly we onuň düzümi tasdiklandy. Guramaçylyk toparynyň agdalaryna ýokarda görkezdilen şäherleri guramaçylykly geçirmek üçin öz ugurlary boýunça iş toparlaryny döretmäge ygtyýar berildi. Türkmenistan Bilim Ministrligini hormat prezidentimiň gol çeken Türkmenistanyň prezidentiniň käbir kadrlaşdyrjy hukuknamalaryny ütkötmeler, goşmaçylar girmek we olaryň käbirini güýjüne ýitirendiýip ikrar etmek hakynda kararynyň esasyny ýurdumyzyň birnäçe ýokary okuw mekdepleriniň gurulşynyň kämilleşdirilip, täze fakultetlaryň hemde kafedralaryň açylma münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Hoşallyk maslahatynda çykyş edenler bir resminamanyň bilim ulgamynyň dünýä öňlerine laýyklykda ötüşini üpçün etmek hemde milli iqtisadiyetimiz üçin zerur bolan nämeler taýýarlamak babatda ören möhümdigini bellediler. Gahrymanlar kadamynyň kararyna laýyklykda ýurdumyzyň neft we gaz, ow hojalyk, lukmançylyk, injener teknolog, aragatnaçyk, molimçilik ugurly ýokary okuw mekdepleriniň 7-sini öň hereket edýän fakultetleriň we kafedralaryň binýadyny hemde olaryň käbirleriniň atlaryny döwraplaşdyrmagyň hasabyny fakultetleriň 7-si, şeýle kafedralaryň 21 saçyldy. Çykyş edenler bilim ulgamyny kämilleşdirmek üçin ihlasly rahmet çekjekliklerini anandyrdylar. Türkmenistanyň ow hojalyk toplumunda geçirilen hoşallyk maslahaty işen häsiýete beslendi. Ol hormatly prezidentimiň gol çeken karary bilen baglanyşykly boldy. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň ow hojalyk we daşky guruşaw goramak ministrligini, ýerleriň kärendeçileri, peýdalanjylary we eýeleri bilen şertnamalar baglaşmak itatyny welaýatlaryň häkimlikleri bilen bilelikde 2022-nji ýylyň hatyl üçin ýurt boýunça bellenen meýdany buğday ekip, degişli meçhurde hatyl almak üpçün etmek tapşyryldy. Hormatly prezidentimiň degişli karary berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe buğdaýyň öndürülüşini hatda artdyrmak barada öňde oýlan wezipeler üstünlikli durmuşa geçirmek, ýurdumyzda buğdaýyň bol hasylyny öndürmekde daýhan birleşikleriň, kärendeçileriň we ýer eýeleriniň öndürüjülükli rahmet çekmekleri üçin ähli derur şertleri döretmekligi gönükdirilendir.
Şeýlekem bu ýerde ow hojalyk önümleriniň sergitemi guraldy. Wagt netihat bilen baglanşykly maslahat Maliýa we Ykdysadiýet ministrliginde geçirilip, oňa işen häsiýet maksud boldy. Zähmet o ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň kärdişi arkalaşyklaryň milli merkeziniň, ýaşy goramatynyň Aşgabat şäher geňeşiniň we Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň döwlet migrasiýa gullugynyň bilelikde geçiren maslahaty wagt netihat bilen baglanşykly boldy. Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň merkezi geňeşiniň kärdişi arkalaşyklaryň milli merkeziniň oğuculuk toplumynyň bilelikde geçiren wagt netihat şähereti asudalygym baýlygym diýilip adlandyryldy. Aşgabat şäher häkimliginiň we Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň içeri işler ministrliginiň hemde kärdişi arkalaşyklaryň milli merkeziniň guramagyny kanunçylygy we hukuk tertibini putulandyrmak, sagdyn durmuş we ahlak görelgesini ýaýbanlandyrmak atly wagt netihat duşu geçirildi. Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň we Medeniýet ministrliginiň guramagynda geçirilýän Medeniýet halkyň kalbydyr atly halipa we ýaş şaýyrlaryň dörjülük duşugy ijen häsiýete beslenýär. Türkmenistanyň Senatçylary we Telekeşler partiýasynyň merkezi geňeşiniň hemde Senatçylary we Telekeşler birleşmesiniň bilelikde guramagyny baş maksat halkyň bagtyar ýaşaýşy at bilen wagt netihat şähereti geçirildi. Senatçylary we Telekeşler partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň we Ay bölek mebel fabrikiniň bilelikde guramagyndaky wagt netihat bagtyar nesil, bagtyar watan diýilip adlandyryldy. Türkmen Döwlet konserninde Aşgabat şäher häkimliginiň, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň, Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetiniň, Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň we ýokary kadiýetiniň, içeri işler hemde saglyk goraýşy we derman senaty ministrlikleriniň, döwlet migrasiýa gullugynyň, şeýle-de ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklaryny bagtyar nesil, bagtyar watan atly wagt netihat şähereti geçirildi. Bagtyar etrap häkimliginiň we Aşgabat şäher halk maslahatynyň etrap prokuraturasynyň, Bagtyar etrap kadiýetiniň, Aşgabat şäher saglyk goraýşy we baş bilim müdürlikleriniň, Demokratik partiýanyň Bagtyar etrap komitetiniň, Bagtyar etrap polisiýa bölüminiň hemde ýaşa guramatynyň Bagtyar etrap geňeşiniň guramaklaryny wagt netihat şähereti geçirildi. Saglyk derman kärhanasynda berkararlyk etrap häkimliginiň we etrap prokuraturasynyň, berkararlyk etrap kadiýetiniň we etrap polisiýa bölüminiň ýaşa guramatynyň berkararlyk etrap geňeşiniň guramaklaryny wagt netihat duşugy işen häsiýete beslendi. Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň Aşgabat şäher komiteti, Kuştu we Şaşka mektebi hemde Olimpiýa suw sport toplumy bilen bilelikde sagdyn durmuş ýöreglerini wagt etmek maksady bilen sagdyn nesil kämil jemgyýatly wagt netihat şäheretini geçirdi. Ýaşa guramatynyň Ahal Ulaýat geňeşiniň guramagyndaky şäheri milli mirasym genji hadynam diýilip adlandyryldy. Türkmenistanyň ýokary kadiýetiniň guramagynda Türkmenistanyň administrativ iş ýörediş kodeksiniň 2021-nji ýylyň 1-nji iýulundan herekete girmegi bilen baglykda bu kodeksin kadrlarynyň kadiýet iş tejribesine ornaşdyrylmagy boýunça okuw maslahaty geçirildi. Aşgabat şäher halçylyk kärhanasynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň, ýurdumyzyň hukuk goraýjy idaralarynyň we Demokratik partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň bilelikde geçiren wagt netihat şähereti jemgyýetiň syýasy medeniýeti we düşünjeligi rowaşy ötüşlerimiziň gözbaşy diýilip adlandyryldy. Gahryman arkadamyzyň başçylygyny berkarar watanymyz bedew wady bilen önemli öňe barýar. Gadymy türkmen halkynyň durmuşyny möhüm orun alan milli saz gurallaryny ýasamakda kunäri ýurdumyzyň Ahal welaýatyny da uly meşhurlukdan peýdalanýar. Ahal welaýatynyň Bäherden etrafynda da dowtar ýasamakda ýurt bekfitli işler alyp barýan senetçiler milli mirasymyzy uly sarpa goýýarlar. Ahal welaýatynyň Bäherden etrafynda dowtar solarynyň alyp barýan işleri diýseň boýsundyrjydyr. Türkmeniň dowtar bilen bagly däplerini adamzadyň maddeden medeni mirasynyň sanawyna gerismek baradaky başlangyç, diňe medeniýete uranş almanyň däle eýsem diplomatik nukdaý nazardanam öňe edilen ädim bolup, ol ýurtlaryň arasynaky gatnaşyklarda parahatçylyk medeniýetiniň, gepleşikler medeniýetiniň tasdiklanmasy bolup durýar. Daşyny seredende ýöne köýje bolup görünýän saz guralyny ýasaýan dowtarçy usular onuň ýasaşyny sungat derejesine götüripdirler. Başyny çalýan sazynyň şirinligi dowtaryň ýasaşyna baglydyr. Dowtar ýasamak üçin tuğdagajy ulanylýar. Tuğdagajy yeňil hem berk, ondan çykýan ses owazlayp. Dowtar ýasaljak tuğdagagyny güýze ýapragyny dökünne kesip alsaň hasam goýup. Kesip alan wagtyň dowtar ýasamaga girişmek bolmaýar. Tuğdyň töňüsini bir ýyllap ýere göň goýmalyp, şonu ol görnüşini, gabarasyny üýtgedenok. Günogry syýasat eden Ýewropa hemem Rus alimläriniň ençemisi bu näzik owazly saz guralynyň öz bolşy aýratynlygy, onuň güýji, gudraty hakynda tesirli ýazgylar galypdyrlar. Türkmen milli saz sunugatynyň kämilleşmegi bilen dowtaryň saz sunugatyny ulanyrş germi hasam artdyrylyp, dowtar ustalarynyň elinden sünnälenip çykýan, perdeleri türkmen halkynyň şöhratly taryhyny owaz bolup janlandyrýan bu milli saz guralymyzy ýasaýan ustalaryň
il içinde aýratyn hormata münasipdigini aýtmagam boýsandyrjy bolup durýar. Ahal welaýatynyň sunugy satlary milli mirasymyzyň täzeden dekeldilmegi, ýurtmyzda milli sunugynyň ösürilmegi üçin giň ýollar açan Mehriban arkadamyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, näme ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 17-nji iýulda saat 20-den 18-nji iýulda saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugyny berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirazyk kulmatardan tiýde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üksür. Hawa gijesine 23-28 gradus maýl. Günnüdüne 36-41 gradus ysy, kenarky taraplaryna bolsa 30-35 gradus maýl bolar. Ahar welaýatyny azken bulut hawa bolup günnüden tiýde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üksür. Hawa gijesine 22-27 gradus maýl. Günnüdüne 36-41 gradus ysy bolar. Mar welaýatyny az bulut hawa bolup Demirazyk nordan tiýde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üksür. Hawa gijesine 22-27 gradus maýl. Günnüdüne 36-41 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny az bulut hawa bolup Demirazyk nordan tiýde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üksür. Hawa gijesine 21-26 gradus maýl. Günnüdüne 35-40 gradus ysy bolar. Daşawul welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirazyk nordan tiýde sekundy 13 metre ýetýän şemal üksür. Hawa gijesine 19-24 gradus maýl. Günnüdüne 35-40 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulut hawa bolup günnüden tiýde sekundy 10-12 metre ýetýän şemal üksür. Hawa gijesine 24-26 gradus maýl. Günnüdüne 37-39 gradus ysy bolar. Ýurdumyzda boýunça ýylyň 18-nde magnit hadisasynyň bowşuk täsiri saptandan arşylýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda Tomuz passynyň dowam edýän günlerini, howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetiş ýöklesini adamlaryň saglygyna ýetirýän ýarama täsir güýçlenýär. Bunyň täsiri aýratynam sagat 11-den 17-şe güýçli bolýar we günüň gyzgyn howry sagat 20-şe dowam edýär. Şeýle-de howanyň didimindäki tozan bölejikleriniň kadydan 8 göterim artma bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şunun bilen baglykda howanyň oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy hemde Tomuz passynda bunyň ýetiş ýöklesinden gorunmagy maslahat berýär. Mehriban ileşler, şular berk berjäýseniz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berqarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni ata watanymy Türkmenistan ýahla wagtlarda tüşeresenýär. Däklet şoň özünni bolsa halkyň behfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş taýyň